Israil'in ähli tireleri Hebrona, Davud'un ýanyna baryp oňa. Biz senin öz ýoňuň we teningdendiriz. Öňlerim Şawul paçamyz kada sen Israil goşunyny serkerdedin. Rep saňa. Meniň halkym Israil'in çopany sen bolarsyň. Israil'a sen hökümdarlyk edersiň, diýipdi, diýdiler. Şeýdip Israil'in ähli ýaşullary Hebrona Davud'un ýanyna ýygnandylar. Şol ýerde Rebbin huduryna Dawud paça olar bilen ähd edişdi. Israil'in ýaşullary Dawud'un başyna ýa goýup Israil'a paça berildiler. Dawud paça belenenne 30 ýaşyndadı. Ol 40 ýyl paçalyk etdi. Dawud Hebronna Yahudanyň üstünden 7 ýyl 6 ay Ýerusalimde oturup tutuş Israil bilen Yahuda 33 ýyl paçalyk etdi. Dawud paça adamlaryny alyp Ýerusalimde ýaşaýan Yabuslaryň üstüne ýürüýüş etdi. Yabuslar Dawuda: "Sen bu ýere girip bilmersiň. Hatda körlerdir agzaklarym seni ýygyna serpikdirip bilerler" diýerdiler. Olar Dawud bu ýere girip bilmez diýip pikir edýärdiler. Emma Dawud Sion galasyny basyp aldy. Ol häzir Dawud galasy diýilip adlandyrylýar. Dawud şol gün kimde-kim Yabuslary öldürmekçi bolsa, käridiň içinden geçip Dawudy ýigrenýän körlerdir çolaklaryň üstüne çalsyn diýdi. Körlerdir agzaklar Hudaýyň öýüne girip bilmezler diýen gep şondan garly. Dawud galany eledi we ony Dawud galasy diýip adlandyrdy. Ol Millodan başlap galanyň tutuş töweregini täzeden gurdy. Dawud gitdigi saý güýçlenýärdi. Tebäbi hökmrawan Hudaý Reb onuň bilenni. Sur paçasy Hiram Dawudyň ýanyna ilçiler bilen kedr agaçlaryny, agaç ustalardyr köşk kurucu ustalary berdi. Olar Dawud üçin köşk kurdular. Şeýlelikde Dawud özüni Rebbin tutuş Israil'in paçasy hökmüne berkarar edenligine hemde öz halky Israil'in patiratyna öz paçalygyny beýgeldenligine düşündi. Dawud ýene-de Israil'in menneýän adamlaryndan 30 müňsini toplady. Ol Hudaýyň ähsanlygyny getirmek üçin adamlary bilen bile bagaly Yahuda galasyna gitdi. Sanlyk keruplaryň arasyna taht guran hökmrawan Reb diýip adlandyrylýar. Olar Hudaýyň sanlygyny täze araba ýükläp baýyrlykda ýerleşýän Abinadabyň öýünden alyp çykdylar. Täze arabany Abinadabyň ogullary Uza bilen Ahyo sürüp barýardylar. Uza Hudaýyň sanlygynyň gapdalynan, Ahyo bolsa sanlygyň öňünden ýörep barýardy. Dawud we tutuş Israil halky Rebbin huduryna bar güýçleri bilen terwa gazynyň edilen dürli saz gurallaryny, lira, arfa, deprek, kimbaldyr kastanet çalyp tant edýärdiler. Nakonyň harman jaýyna ýeterlerini olaryň öküzleri büdüredi. Uza elini uzatyp Hudaýyň sanlygyny tutdy. Uza garşy Rebbin gahary geldi. Biperwaýlyk edenlik üçin Hudaý ony şol ýerde öldürdi. Uza edil Hudaýyň sanlygynyň ýanyna jan berdi. Dawud Rebbin Uzany öldürenlik üçin gaharlandy. Ol ýer şu güne çelli Peres Uza diýilip adlandyrylýar. Dawud şol gün Rebbden gorkup, Rebbin sanlygyny nädip meniň ýanyma getirip bolarka diýdi. Şonlukda Dawud Rebbin sanlygyny Dawud galasyna äkitmek islemedi. Ol sanlygy Gat galasyndan bolan Abededomyň öýüne goýup gitdi. Rebbin sanlygy 3 aýlap Abededomyň öýüne durdy. Reb Abededomy we onuň tutuş hojalygyny ýalkady. Reb Abededomyň hojalygyny hemde oňa degişli bolalaryň ähletini Hudaýyň tanlygy üçin ýalkady diýip Dawud paşa habar berdiler. Dawud gidip Hudaýyň tanlygyny uly şatlyk bilen Abededomyň öýünden Dawud galasyna getirdi. Rebbin tanlygyny göterjiler 6 adım ýörenden soň Dawud bir öküz bilen temit göläni gurbanlyk berdi. Dawud nefis dyýgyr matadan tikilen efot geyip Rebbin huduryna bar güýji bilen joşup tant edýärdi. Şonlukda Dawud hemde tutuş Israil halky
şatlyk bilen gıýgyrşyp, şahtan edilen surnoy çalyp, Rebbiň tanlygyny getirýärdiler. Rebbiň tanlygy Dawud galasyna getirilenne, Şawulyň gyzy Mikal penjereden teretdi. Dawudyň Rebbiň huduruna bökçökläp tant edişini görüp, ol öz ýanyndan Dawuda göwnýetmezçilik bilen teretdi. Olar Rebbiň tanlygyny getirip, Dawudyň onuň üçin ýörüýte guran çadyrynyň içinde öz ýerine goýdular. Soňra Dawud Rebbiň huduruna ýakma hem salamatlyk gurbanlyklaryny berdi. Ol ýakma hem salamatlyk gurbanlyklaryny berip bolandan soň hökmrawan Rebbiň adynyň halka pata berdi. Aýal erkek diýmän, Israil halkynyň hersine bir çörek, bir bölük et hem de kişmiş paýlady. Şondan soň tutuş jemaat öýüne dargady. Dawud öz maşgaladyna pata bermek üçin gaýdyp gelýärkä, Şawulyň gyzy Mikal öňünden çykyp oňa şeýle diýdi: Bir bolugsydyň utançsyzlyk bilen ýalaňaşlanýy ýaly. Öz emeldarlarynyň gyrnaklarynyň öňünde ýarym ýalaňaşlanyp, gör, bugün Israil paçasy özüne nähili hormat kazandy. Dawud Mikala şeýle diýdi: Bu seniň ataňyň hem onuň nesliniň ýerine meni saýlan. Meni öz halky Israila hökümdar eden Rebbiň huzuruna boldy. Hawa, men Rebbiň huzuruna tant etjek. Men özümi öňküdenem has kiçeldip, mertebämi peteltjek. Emma seniň diýen gyrnaklaryň meni şöhrata beslerir. Şawulyň gyzy Mikal dünýäden perdensiz etdi.